Çağanyň terbiyesine ene tanyň bililikde täsiri. Sen bu ýerde garaşy ber. Kimden közenip görmäli? Men özüm jykyp gelerim. Bolýar. Hani ya Allah. Sen bolmasaň bolany. Ýekece kuruklänim bilen hiç jana gidip boljak däl eken. Bilece kuruk işletseler, heme kändir ýadamalar, hemem bile hoş wagt geçirirler. Diýeli siz gaýyga münýäňizde ýekece kuruk bilen ýol geçip bolýaňyz. Şonno siz tögürük şekilde hereket edip, ahir ýene ýüzüp başlan ýerine gaýdyp gelersiňiz. Çağan terbiyesini diňe bir ene ýa bolmasa, diňe ata-anany millet. Men işlerin, maşgalan keşigini özüm çekerim. Sen diňe çağa terbiýe berseň bolýar diýerler. Çağı terbiyesini diňe eneň ýa-da ataň boýuny ýüklemeler. Bu juda ýalňyş pikirdir. Etlenip çağı ene ataň diňe bililikde döredip biljek täsirini mätäşdir.